Hemmeňize salam, siz bilen Türkmen Trader. Bugün VAX ekosisteması baradaki videolarımızın ilkincisine başlayarız. VAX bu EOS blockchain'inin hard fork bolmagynda blockchain'in ikiye bölünüp emele gelen bölegidir. EOS bolsa hiç hili komissiýasy smart kontraktly blockchain'dir. Bu bolsa merkezleştirilmedik programmaları yani DApp döretmek için ören amatlıdır. Sebebi Ethereum'un blockchain'daki ýaly uly komissiýa tölemek gerekde. VAX bolsa NFT şahajygyny has köp östürüp her türlü oýunlary düzmek üçin has hem amatly boldy. Häzirki döwürde NFT bilen işleýän her türlü smart kontraktlar köpelen soň VAX uly meşhurlyga eýe boldy. VAX ekosistemasynda 3 sany token bar. Birincisi VAX'ın öz tokeni, VAX-P diýip adlandyrylýar we EOS blockchain'inde işleýär. İkincisi VAX'ın Ethereum blockchain'indäki tokeni, VAX-E diýip adlandyrylýar. VAX-E tokenini almak üçin VAX-P tokenini ýakmaly. 1000 sany VAX-P tokeniniň deregine 1 sany VAX-E tokeni berilýär. VAX-E tokenini Uniswap birjasynda VAX-E Ethereum söwdagy bütünde likvidnost pooluna goşup bolýar. Egerde VAX ekosistemasyna degişli bolan VAX-E tokenini likvidnostga goşsaňyz, onda size VAX-G tokeni berilýär. VAX-G ekosistemadaky 3-nji tokendir. Adyndan belli bolşaýaly government tokeni. VAX-G tokenini satyp bilersiňiz. Ya da satman özüňizde saklasaňyz, onda ekosistemanyň dolandyrylışyna gatnaşyp bilersiňiz. Bu dildegi sizin elinizde VAX-G tokeni bar bolsa, onda siz blockchain'däki boljak täzelenmelere ses berip bilersiňiz. Meselem, täze token çykarjak bolsalar, hemme VAX-G tokeni saklayanlar ses berýärler we netije çykarylýar. VAX blockchain'inde döredilen programmalardan peýdalanmak üçin ilki bilen VAX gapçyk döretmeli. Gapçyklaryň bir näçe görnüşi bardyr. Olaryň arasynda iň ýönekeýi VAX Cloud Wallet'tir. Gelin VAX Cloud Wallet bilen tanışaly. Gapçyk registrasiýa etmek üçin Gmail elektron poçtasyny ulanmagy maslahat berýärin. Men ine täze boş Gmail açdym. Häzir şol poçta VAX gapçyk registrasiýa ederiz. Videonun aşağındaky linkden VAX Cloud Wallet sahypasyna geçýäris. Gmail'ı saylaýarys. Haýsy Gmail adresimize registrasiýa etjek bolsak, şonu saylaýarys. Düzgünler bilen razylaşýarys. 18 ýaşymyz doldy diýäris we accept and continue düýmesine basýarys. Ine de akkauntymyz döredildi. Indi interface bilen tanışaly. Birlik beligi bilen görkezlen ýerde öz hasabymyzy, ýagny gapçykda näçe sany VAX bardygyny görüp bilersiz. İkilik beligi bilen görkezlen ýerde hasabymyzdaky NFT'leri görüp bilersiz. Üçlük beligi bilen görkezlen ýerde öz adresimizi görüp bilersiz. Dörtlük beligi bilen görkezlen ýerde öz hasabymyzdan başga biriniň hasabyna token geçirip bilersiz. Beşlik beligi bilen görkezlen ýerde öz hasabymyza token geçirmek üçin adresimizi ve QR kodumuzu görüp bilersiz. Altılık beligi bilen görkezlen ýerde akkauntymyzdaky resurslary görüp bilersiz. Resurslar barada biraz soň giňişleýin gürrüň ederiz. Yedilik beligi bilen görkezlen ýerde VAX tokenini satyn alyp bolýan ýerleri görüp bilersiz. 8lik beligi bilen görkezlen ýerde bolsa hasabymyza sazlap bileriz. Ýagny nastroyki bölümi. 9lık beligi bilen görkezlen ýerdäki logout düýmesine basyp hasabymyzdan çykyp bilersiz. Indi bolsa başga bir hasaba token uğratmagy giňişleýin öwreneli. Meselem siz dostuňyza token uğratjak bolsaňyz, ilki bilen send düýmesine basýarsyňyz. Açylan penjereden haýsy tokeni uğratjakdygyňyzy saylaýarsyňyz. Men özümün kön akkauntymdan täze akkauntuma 10 sany VAX tokenini geçirjek. Diýmek VAX tokenini saylaýarym. Näçe möçberde token uğratjakdygymyzy dollar ekwivalentinde ýa-da tokeniň sanynda ýazmaly. Meselem, 5 dollarlyk token uğratjak diýsek, tokeniň häzirki bahasyna seredip, tokeniň sany öz ýazylýar. Men olsa 10 sany token geçirjek. Diýmek token ýazylýan ýere 10 diýip ýazýan we next düýmeye basýarym.
Indiki pencerede haysi salga uğratacağımızı yazmalıyız. Eğer de birjalara uğradyan olsanız onda memo adresi yazmak hükmandır. Biz gapçıktan gapçığı geçiriyoruz, dine adresin özünü yazmak yeterliktir. Adresi yazıp next düğmesine basıyoruz. Transaksiyonu tasdiklamak için pencere açılır. Approve düğmeye basıp transaksiyonu tasdiklayarız. Vax blockchain'i gatı tizi işleyer ve transaksiya şol bağda geçer. Hakikattan hem hasabımızda 10 san token peyda oldu. Indi bolsa nastroyki bölümü bilen tanışalım. Basic Information bölümünde hasabımıza biriktirilen elektron poçtanı, açar sözümüzü yani parol ve akauntımızın adını ütkedip biliriz. Account Security bölümünde 2FA goruğunu düzüp biliriz ve bizim hasabımız biriktirilen programmalar görüp biliriz. Beyleki bölümler bolsa entek bize gerek değil. Indi bolsa en esası bölümlerin biri bolan Resources bölümünü bilen tanışalım. Görüşümüz yalı resursların 3 görünüşü var. Vax blockchain'de transaksiyaların tiz ve komissiyasız geçme için resurs gerektir. Net resursu ken ulanılmayar. Bize en gerekli resurslar CPU ve RAM'dır. Her gezek transaksiya geçirenimizde CPU harçlanıyor. Her 24 saattan harçlanan resurslarımız izne veriliyor. Demek 24 saatin içinde ne çıkıp transaksiya edyan olsak, şonça da köp resurs gerek. RAM bolsa bizim hasabımızdaki maglumatları saklamak için gerek. Mesela hasabımızdaki NFT'leri ya da adatı tokenları saklamak için RAM gerek. CPU ve net resursunu köpeltmek için VAX tokenini stake etmeli. RAM bolsa satın almalı. İlk başta account döredönümüzde CPU ve net resurslarının kersine bir VAX stake edilir ve 5 KB RAM soğut verilir. Net resursu bize yeter. Yani CPU ve RAM resursumuzu köpeltmesek account'u kendi ulanıp bilmeriz. CPU için 2 tane VAX token stake edeli ve 1 VAX'lık RAM satın alalım. Onun için resurs menüsünü açıyoruz. CPU saylayarız. Neçe sanı token koyacağımızı yazıyoruz ve stake düğmesine basıyoruz. Transaksiyonu tasdiklayarız. Indi bolsa RAM resursunu saylayarız. Neçe sanı token verip satın alacağımızı yazıyoruz ve buy düğmesine basıyoruz. Yine de transaksiyonu tasdiklayarız. Hasabımızda 10 san token vardı. 3 san token'i harçladık. Sahipanı təzələyəriz ve qalan 7 san token'i görüyoruz. Təzədən resurs panelini açsak, resurslarımızın köpelendiğini görürüz. NFT bölümünde hasabımızdaki NFT'leri görüp biliriz. NFT'nin üstüne bassak, şol NFT barada malumatlar görüp biliriz. Eğer NFT'ni başka bir yerine uğratacak olsak, transfer düğmesine basıyoruz. Haysi adresi uğratacağımızı yazıp send düğmesine basıyoruz ve transaksiyonu tasdiklayarız. Yadınızda olsa CPU resursuna 2 VAX token stake ettik. Stake edilen tokenları staking bölümünden görüp biliriz. Tokenları stake edenimiz için bize yeni de təzə döredilen tokenlerden veriliyor. Onları her 24 saattan alıp biliriz. Bu account'u döredenimize 24 saat olmadı. Şonun için men beylek account'uma girip stake edilen tokenları görkezecek. Amount you can claim deyilen yerde size verilmeli tokenların sanını görüp bilirsiniz. Olar almak için ilki bilen blockchain'i dolandırıyan hasapların birine ses vermeli. Select a proxy deyilen yerden istendik hasabı saylap vote düğmesine basıp ses verin. Ses vermek için hem smart kontraktı işletmeli. Onun için bolsa transaksiya geçirmeli. Şonun için transaksiyonu tasdiklamak pencere açılır. Approve düğmeye basıp transaksiyonu tasdiklayarız. Ses verenimizden son Claim Earnings düğmesine basıp tokenlarımızı alıp biliriz. İndiki gezek kazanan tokenlarımızı almak için azından 24 saat karışmalıyız. Alayan tokenlarımız My Staked Tokens bölümüne geçiriliyor ve ona da resurs alınıyor. İndiki videolarımızın birinde staking'e koyan tokenlarımızı ne edip izine alıp boyandığını düşündürürüz.
Şeyde Vax Cloud Wallet bilen hem tanıştık. İndiki videolarımızda elbette Vax blockchain'inde işleyen, pul kazanıp bolyan oyunlar ve beyleki proyektler bilen tanışarız. Olardan havarlı bolmak üçün bize sosial ulgamlarda qoşulmağı yaddan çıkarmang. Alien Worlds oyunu barada maksat öň bir video yazıpdy. Ol oyunun kömegi bilen TLM tokenini muğut kazanıp bilersiniz. YouTube kanalımızda Vax ekosisteması barada täze playlist dörederiz ve hemme täze proyektler bilen sizi tanışadyp durarız. Bu video göwnüňize ýaran bolsa haladym düýmejigine basın. Oyun oynap Vax blockchain'de pul kazanmak isterseniz kanalımıza agza bolun we jaň-jaňyza basın. Häzirlikçe hoş, sag bolun.